Şimdi Orslar ayları özünden äme diye bizimki dip bilýär, ay dip bilýär. Amerikalılar bürgüt mi ýalňyşmasam bürgüt de. Şo kuşy özüne meňzetif näme diye, özüne simbol edýär. Xitaylar ajdarhany, Angliýadakylar arslany şir edýärler. Awstraliýa mesela, Awstraliýada näme? Kenguru. Kenguruny görse adamlar Awstraliýadan öyle bolýar da. Hindistanda mal, çygyry özüne näme? Simbol edip alarlar. Fransiyada mesela, Fransiyada horoz, petuh, yani petuh diýen biraz bir grup bol kitap. Ne horoz diýer, yani horoz işaretler. Hatta öz bayragyny da goýanlar. Şoňa birisi burada diýip duran, "O petuhy aýryp goý" diýip aýtyp duran. Allah saklasın şu petuh diýene ýadyma düşükdi. Şu Allah saklasın Fransiýa tarapda, Ýewropa taraflarda, Amerika taraflarda şu näme diýer? Şu anky erkek öýlenirler, Allah saklasın. LGBT diýen näme şu zat ýaman köp diýer, Allah saklasın. Erkek min öýrenip bilýär, aýal bir uzakdyk alar. Şu bizim yurda girki dämesin, habardar bolun. Şu bizim yurda da şolar ýakynlaşa galmasyn bizim millete. Bize dinimize de milletimize de dogry gelmeýär. Maňa men işler düýünden ýogatmak gerek. Türkmenistan'a ruhsat berilýär, da ylgaş pemme kişi şoňaly öz jins bilen ýaşamaly. Türkmenistan'yň öz nemesi bar. Şoň ýöne gadagan etmek näde dogry bolar? Eger şolar gadagan maňa mendeşlerim asaýy başdan insan hukukları, palany hukukları diýip gelip başlar bular. Maňa men ýok boldy mana. Git ýok boldy mana.